Yine kafirler diye bizim Hristiyanlarla işimiz yok. İngilizce polan bir şolunni. Haramla kabul ediliyor, yani kıyafetlikler kabul ediliyor. Bir şu diye kafirleri ayrılıp bilmen, şu bayramdan doğru kopup bilmen. Näme diye bizim Hristiyanlar bilen işimiz yok. Olar kellemde de getiremiz yok. Biz dine diye yıl çalışanı kutlayas diye. Çağalarımızı beğendiriyas. Niyetimiz gowy, aralçamız yok. Dine maşgala bolup oturyas dip näme? Şuna meňze şükürler aýdýarlar. Birinji bilen aýtmalar musulman doganlar. Şunu diýen adam täze il bellemekliň ýa-da kapyrlaryň gaýry dinleriň bayramyny bellemekliň näme üçin haram edilendigini dol düşünmedik adamyň gurrumy. Bu günüň haram edilmegi ol günne içilýän arak bilen ýa başga zat bilen bagly däl. Dine şol gün münasibetli oturup ýemek içmekliň özi şol günne şol raqabat gelip senem edil şoňy özüňe bayram edilmekliň özi haram. Şol günne şol raqabat gelip senem şol gün münasibetli üçmekliň jemlenişmekliň özi bir haram. Aýratyn muňsyna aragym içýän bolsaň başga adam edýän bu günüň näme beterem näme günäsi artýar. Misal üçin hadisten misal versek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçýär bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bir sahaba gelýär. Diýär ya Rasulullah diýär men plan ýerde diýär bawana diýilýän ýerde diýär näme etdim diýär düýe diýär aýdylan jany etmekligi Allah Taala nezir etdim diýär. Düýe gurban etmekligi Allah Taala nezir ettim diýär Allah'a söz verdim. We Peygamberimizden şunu soraýar edeyinmi şunu ähilek diýip. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa şeýle bir sorak berýär. Hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? Sen ol Allah üçin gurban etjek bolýan ýeriň bar düýäni. Akydip o düýäni Allah üçin gurban etjek bolýan ýeriň bar. Şol ýerde diýär but parazlaryň ibadet edýän butlar badymy diýär. Şol ýerde buta ibadet edýärdilermi diýip soraýar. Onda aýtdylar diýär, qalu la, ýok diýdiler diýär. Soň Peygamberimiz ýene soraýar, gaýtalap ikinji sorak soraýar. Hal kana fiha eidun min a'yadihim? Şo ýerde diýär müşrikler, kapyrlar bayram belleýärdilermi diýär. Sen şol gidip Allah üçin gurban kesjek bolýan ýeriň bar. Şo ýerde müşrikler jemlenişip gurbanlyk bayram belleýärdilermi? Şolaryň bayram edilýän ýerimi şol diýip soraýar. Onda aýdýarlar, qalu la, ýok diýdiler diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem awfu bi nadrik. Onda diýär nezrini berjay et diýär. Näsir musulman da şol Allah üçin gurbanlyk etjek bolýan adamyň şol müşrikleriň bawana diýilýän ýeriň butulanam eger bar bolsa ya olmasa mesela şu taýda müşrikler bayram edýän bolsa bayram bilen işi ýok. Hiç o zatlarla nemesi ýok, baglanşy ýok. Allah üçin gurban kesjek bolýar, bir ibadeti berjay etjek bolýar. Emma şonu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme gaýtalap soraýar. Şol ýerde şolar bayram edýärmi? Şol ýerde şolaryň çokunulýan butlar barmy? Eger bar bolsa näme gitme. Eger ýok bolsa onu berjay et diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin? Şol ýere gitmekligi, şol ýerde görünmekligi de Peygamberimiz näme ijazat bermeýär, ruhsat bermeýär. Bayram edilşoň alakka şol güne gabatlap etmekliň özi gowdal. Şol gün münasibetli üşýän bolsaň şoň özi haram. Çünki müşrikleriň bayramyna gabatlaşmaklyk özi näme şoň özi bir haram musulmanda onlar. Bu birinjisi. İkincisi ýene bir bellemeler musulman doganym. Bu ýyl çalşyk, ýani diýär kafirler diňe ýyl çalşygy belleýär. Musulman doganym bu seniň ýyl çalşygyň däl. Bu miladi ýyl hasaby seniň ýyl çalşygyň däl. Seniň ýyl çalşygyň hicri ýyl hasaby. Yani Hazreti Ömer'in bellen, sahabalaryň bellen, Peygamberimiň hicretini esas alýan hicri ýyl hasaby seniň ýyl hasabyň, bu seniň ýyl hasabyň däl. Wa islamy gara ýyl bizim täze ýylimizde bulan bellen şäle gutlamaýa. Käbir jahiller baha olaryň öz täze ýylyny belleýän, bizim bu täze ýylymyzy belleýärik. Näme? Şolary meňzeşip näme bärden öz musulman täze ýylyny çykarjak bolup durýar. Bizim musulmanyň täze ýyly buňa alagadyp bellenilmeýär. Bu üçin täze ýyl diýmek bir ýylyň gitmekligi, ömrümizden bir ýylyň kemelmekligi diýmek. Bir beýenip adedip bir şaşawkyny diljek günem däl, ömrüňden bir ýyl kemelýär. Sen näme etmeli? Dilek edip bilersiň Allahym näme ýylymyzy, ömrümizi haýyrlat. Geljek gün üçin gowy pikirler orta atyp, gowy zatlar edip, maksatname goýup, şoňa göre hereket etmeli. Şeýdip biz näme täze ýylymyzy garşylamaly. Emma olan kyýal edip garşylamaýas we bu ýyl çalşygy biziň täze ýylymyzda, biziňki hicri ýyl hasaby. Üçüncü ýan diýär näme, ýani şu pedaka goýuşmyza alaqy, üýüşmek, oturmak, şeýdip näme başgala bolup oturýar çağalar belendirýär. Musulman doganym, üýüşmek gowy zat.
Hawa dost ýar, dogan garnaş, enen ataň bir saçakda oturmak gowda, çağalaňy begenlermek gatowda. Ýöne hey özüňe sorak berdiňmi? Näme üçin sen şu zatlar etmek üçin şol gün kapyrlan gününi saýlap aldyň? Çünkü sen aňa yerleştirdiler şunu. Şol gün edilmeli diýdiler sana. Näme üçin sen musulmanyň iki san bayramy, näme üçin şol günlerde etmeýän şol işi? Ýylla bir sen hepde bir senin juma bayramaň var, näme üçin şol günü etmeýän musulman doganım? Sana juma günü işmek, bayram etmek, jemlenşmek boluber, sowap kazanýan. Çağalaň bilen çağalaňa sowga darasyň gelýär, her juma alyp ber. Ýagdaýyň barmy? Her gün alyp ber, çağaňy her gün begendir. Ýylla bir gerekde ele. Bayram etjekmi? Gurbanlykda öýüňi beze. Täze eşikler al çağalaňa, saçaklaňy beze, goňşuňy çağır, işi ber. Ha, bularam sana yetmedim, ýene üşütüň gelýär, oturasyň gelýär. Halal zat, musulman doganym. Kapyrlaryň bayramyndan başga gün ýokmy? Ha, halkyň diline bir söz bar, jan saga pulu bar, her gün bayram diýe. Sen janyň saga, malyň janyň ýerine bolsa sen üşü ber, kim sana üşme diýen bamy. Käbir adamlar diýär da näme şu zatlar eşitip aýna şatlanmak bolanokmy? Kim diýär şatlanmak bolanok diýip? Sen şatlanjak günleriň belli, sen bayram günleriň belli. Kapyrın bugünden başka gün kapışdymy ýokmy bayram etmek üçin, üşmek üçin? Bu bir bakana musulman doganlar näme? Çağalanmadı musulmanyň bayramyny soýdurmaly. Sen awa gidip Yahudiň bayramyny soýdursaň, ondan bu adam ondan dininden uzaklaşar da bu çağa. Sen ondan näme üçin Türkmenler şeýle boldy, näme üçin Türkmenler beýle boldy, näme üçin erkeklerimiz beýle, näme üçin gyýlanmaz şeýle. Sen şolaryň şeýle bolmadygy üçin biz näme diýär? Her kim özünden başlamaly. İmanymyzy, dinimizi peýgamberimiz soýdurýasmy? Musulmanyň bayramyny soýdurýasmy? Elinden tutup mesçide akydyp juma akydýasmy? Şu sen bayram günüm diýip. Ya da halibun belleyen bular. Ya da detmaroz gowar diýen sen bulary. Awa näme eksen şonu ýygnaýan. Şoň üçin musulman doganlar bu bahanalar bilen şeytani bahanalar bilen özüňizi alym alyň. Allah Taala günükan üýşmäge jemlenşmäge, kapyrın günü bize kapyrın bayram eden günü bize gerek däl. Wa İbn Qayyim rahimahullah'ın bir sözü var musulman doganlar. Diýär İbn Qayyim rahimahullah ahkam ahli zimme diýilen kitabynda kapyrlaryň nişanlary, şygarlary, bayramlary, münasibetleri olary gutlamak alimleriň bir agzdan aýtmak bilen haramdyr. Mysal üçin olaryň bayramlaryny ýa-da orazlaryny gutlap bayramyň mübarek bolsun diýmek, ýa-da sözler aýtmak diýär, şular hemmesini hem alimleriň bir agzdan kabul etmek bilen haramdyr diýär. Bunu diýen kişi diýär, bu söz sebäpli kapyr bolmasa da haram iş etdik bolar. Bu bir Hristiýana haja kreste secde edenlik üçin gutlamak ýalydyr. Hatda kapyrlaryň bayramyny gutlamak bir kişini şerap içenligi, adam öldürligi, zina edenlik üçin, zina ýaly uly günah edenlik üçin gutlamakdan has beterdir diýär. Diniň gadyryny bilmeýänleriň köp bölegi bu ýalňyşlyklary eder. Eden işiniň nä derece erwetligini de düşünmez. Çünkü bir kişini günahsy ýa-da bidgaty küfri sebäpli gutlayan kişi diýär Allah'ın gazabyna duçar bolar diýär. Öslerin musulmanlar şolar osnowum godum diýmek, Paschasy bilen gutlamak, başga dini anancı bayramyny gutlamaklaryň özü haram. Bayramak köne ulamanyň fetvalarynyň tek bayram bellemek aňyrda dursun, ýöne şu gutlamak bolanok. Gutlamaklyk bolanok. Hawa. Şoň üçin musulman doganlar näme? Şoňa da dikkat edin.